Elbet däl bir Allah'ın bir ýagyn berse meýdanlar guramanka koyun diýilen nat bir gowdaçy hydyr gören. Ondan şol otawagylda bir meýdanyň malam näme şol meýdandan bir zat iýmese mal bolanokda. Köpler şol otyň suwy gerek. Ondan 40 ýyldan bäri meýdan ýetip. Mene şundan bir şol wagtyň içinde bir yamanlyk görmek şumaldan. 40 ýylynda meýdanda ýerinde gelip şunun 77 ýyldan bäri men şu malyň çöregini ýok. Şukur Hudaýa yamanlyk görmek. Garyn ömrüme de yamanlyk görmek aýdyrynda. Bereketli mal. Hadyr gören. Galanam näme Allah'ım olsun otymyz çöpümiz bolup dursun. Ýylyň bagtyna köpüň nemetine. Haýwan eger insan şol ýerden eklenmeli.